Göder Şah Yusuf bin Ahmet tuttur plancı bulardan nanok bonca habar külli aleme külli Türkmen ilme aydın bol. Buları görmäne gelen halk görmäne gelen millet yeri we wasana okdy. Ýöne şo halkyň içinde bir ýerin ýyly Garagöz Ahmet Şah'na aşyk bolup oturuverdi. Garagöz her gün ortaň bir okara gatyp bilen ýarty kurşana kelip oglanlar ogry insana harlardy. Ýöne gatyp bilen kulşy sagadyna, sekundyna, minutyna gelse-de at çapyp ag ödüp beren oglanşyklaryň lap geçdi. Emma bilen ýatanlarna bir baba ýatyrdy. Baba ýigitleň günüň kyn geçýäni bilip, gele şular bir bir ağlaýyn. Bulan bu taýda bir uly geçenden bir ýyl geçen ýaly. Ey ýigitler, gelýän gatyp bile kulşy sizi düşünüreytmän ho. Siz gelmäň kaňadam Garagöz babaga da getirýärdiň. Ay Allah oy baba zanyp Ahmet Saga har geldi. Yusuf sana etdiňi muňuna deň bolma. Erti gün ortaň bagrap göresip Garagözüň gelmeli wagty Ahmet bir vursa. Yusuf'un bir vurşuna geçip Garagözüň ýürek köňli bardasdan ýaly öňküsiniň açyk ýerräp gelip Dınna terese bağman yekecöz asma terdi botir. Gellim Garagöz giysen Allah'ına diyen var. Garagöz ayt ey bağmaza içme değiller yaktım. Ahmet sağın neyli de Ahmet'inip ağlap gidi uğranla bek Ahmet. Garagöz'üm gitme. Siz gitseniz bulunlarını ne edip geçer halımız ilk bir söz deydi. Bu sözden sonra dağlar, dağışlar, suğlar lerdana gelip sen benim yarım Garagöz diyen Türkmen halk aydımı Türkmen ilime evedi yadigar galy. Allah'ın zalimi sol Garagöz. Av gidip bağrıma ulaşılı yarama sahip ol sel Garagöz. Bir zaman gitme sel Garagöz. Hey Garagöz'üm gözlerim otomatik. Garagöz'üm gözlerim otomatik. Otomatik. Altınlarlar ağayip otomatik. Ey şirin salım. Bak şirin salım olsun dostlarım. Ol kıydın Garagöz'ün sadakası. Aman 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 Allah'ın zalimi sol Garagöz. Bir zaman gitmez yerdeyi Garagöz. Garagöz'üm, Garagöz'üm ey Garagöz'üm ey.
sen sen gitsen bulurlarla nedim geçer akbayla men Leylu leylu